Hadar deňdiniň türkmen kenarynda yerleşen Avaza milli syýahatçylyk zowlugynda diýinjelýän raýatlar myhmanhanalardan çykarylyp döwlet emeldarlarynyň gelmegine giň gerimli taýýarlyk görülýär. Bu waka oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylaryndan hemde belaýet häkimlerinden beýleki ýolbaşçylara 1 awgustdan 1 sentýabra çenli diýinjelmäge ruhsat berilmeginiň ýygyanyna gabat geldi. 12 iýulda geçirilen hökümet mejlisinde olaryň hemişe bolşýaly Avazada, Arçmanda we Ýylysuwda ýa-da ýurdun beýleki şypahanalarynda diýinjelip biljekdigi aýdyldy. İýulyň 29 senesinden başlap Avazanyň mihmanhanalarynda adat raýatlara buron berilmegi tokdudyldy. Hut velayet häkiminiň tapsyrygy esasynda mihmanhanalarda diýinjelýän adat raýatlardan 30 iýuly çelini Avazadan gitmek talap edildi. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 iýulda sebitden maglumat berdi. Myhmanhana işgärleri munyň döwlet emeldarlarynyň maşgala agdalary bilen bilelikde awgust aýynyň başyndan ahyrına çenli aralykda öz ministrligine degişli myhmanhanalarda diýinjelmäge geljekdigi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Mysal üçin Merdana Atel diňe Gorunlyk ministrliginiň ofitserlerini we maşgala agdalaryny bir karar Atel Türkmenistanyň mejlisiniň asaky palatasynyň işgärlerini we maşgala agdalaryny, watançy Atel hukuk goraýjylary we maşgala agdalaryny, Sowhun Atel medeniýet işgärlerini we maşgala agdalaryny niýetlenendir. Garaz, deňiz suwy indi ýyla başlandy, ýönüki raýatlar kowulyp ýokary derejeli emeldarlar diňjalmaga getirilýär. Dip myhmanhana işgäri anonim şertde aýtdy. Munyň bilen baglykda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde we onuň düzümündäki Avazada giň gerimli arasaçylyk we awatlaýyş işleri hem geçirilýär. 22-23 iýulda Avaza Türkmenbaşy ýolunda we Türkmenbaşynyň howa menzilinden Avaza çenli aralykdaky ýolda düýpli awatlaýyş işleri geçirildi. Şäher ýaşaýjylary öz ýaşaýan etrapçylaryna barmak üçin aýlanma ýollardan geçmeli boldular. Bu adamlaryň adatça 15 minutda barýan menziline 3 sagatda aşmagyna getirdi diýip şäher ýaşaýjysy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz sebitde howpsuzlygyň hem güýçlendirilendigini, raýat we polisiýa eşigindäki howpsuzlyk işgärleriniň sanynyň gözü görteli artandygyny belledi. 2 gün bäri welayet häkiminiň, welayet emhamanyň we polisiýa müdürliginiň ýolbaşçylarynyň hut özleri Türkmenbaşy we Avaza aýlanyp arasaçylyk işlerini we howpsuzlyk çärelerini gödäwçilik edýärler. Olar ýene bir hepdeden ýokary wediýeli myhmanlar we olaryň maşgala agdalary ýurdun günbatar sebitine gelenlerine ähli ýerleriň gülýaly bolmaldygyny aýdýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly polisiýa işgäri anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenbaşynyň we Avazanyň degişli häkimetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri ýurdun ýolbaşçy düzümi awgust aýynda Avazada diňjelýär. Sebitde giň gerimli arasaçylyk işleriniň geçirilmegi we howpsuzlygyň güýçlendirilmegi bilen bagly ýagdaýlar her ýyl gaýtalanýar. Geçen ýyl habarçylarymyz sebitde diňjelmäge gelen raýatlaryň 3 arka barlygyndan geçirilýändigini hem aýdypdylar. Mundan başga da häkimetler bazarlary dürli tropiki miweler bilen üpçün edip azyk bolçulugyny hem döretmäge çalyşypdylar. Resmi media ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň Avazada diňjelýändige barada reportajlary görkezse-de ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada hiç zat aýtmaýar. Bu aralykda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlaryň ençemesi Hazar deňdiniň türkmen kenarynda suwun gyzyp başlamagy bilen Avazanyň myhmanhanalarynda iýul aýynda emeli ýer gytçylygynyň döredilýändigini hem habar berýär. Myhmanhanalar boş dursa-da paraxorluk, tanış biliş arkaly otoglary uly para öwezine berilýär. İçerki syýahatçylar Avazada diňjelmägiň gaty gymmatdygyny aýdyp ýurtdan çykyp bilseler Dubayda ýa-da Vietnamda diňjelmek üçin sorulýan puluň Avazada edilen çykdagydan az bolýandygyny aýdýarlar diýip marly bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Bu maglumaty myhmanhana işgärleri hem tasdiklap adaty raýatlar üçin ertirlik, günortanlyk we akşamlyk naharlarynyň hem aşa gymmada düşýändigini aýdýarlar. Avazanyň islen oteline bir adam üçin ertirligiň bahasy 250-400 manada, günortan nahary 350-500 manada, akşamlyk nahary 700 manada çenli bolup bilýär. Avazada 1,5 litr plastik kapdaky gazy suw 25 manat bahalanýar. Galan zatlaryň bahasyny aýtmaýyn. Kosmos bahadan.
diýip mehmanhana işäri bellidi. Ol iki adamyň 10 günlük dinjalşynyň adyndan 25 manada barabar bolýandygyny aýdyp, mysal üçin ýurtda orta mektepleriň muallimläriniň alýan aýlyk zähmet hakynyň 2-3 müň manada barabardygyna ünsü çekýär. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetleriň wiza çäklendirmeleri we üzüňelik siýasaty guruluşyna milliardlarça dollar möçöründe maliýe serişdesi harçlanan awazany şol sanda onuň mehmanhanalaryny daşar ýurtly syýahatçylardan mahrum edýär. Seyrek wakalaryň birinde may aýynyň ahirinde gäme arkaly Bakudan Türkmenmaşa baran Rus blogeri Zenaw Anton awazanyň mehmanhanalarynyň birinde bir gije galmak üçin özünden takminan $700 soralandygyny aýdýar. Ol YouTube kanalynda çap eden videosunda başga bir mehmanhanada bolsa özünden $55 töweregi soralandygyny, ýöne bu ýerde galmak üçin ýurdun daşary işler ministrligi tarapyndan berilen ýörite resmi hatyň bolmalydygyny belledi.